gayret etmeli de hemişe Allah'dan bir zady isle ki Allah sana şo zady nesip etsin. Biz oturan yerimizde Allah-u Teala'dan dileýärimiz bilen hiç bir nesip etmeýär. Haçan adamın özünü, kalbini, gowlugy islemeklik bolsa, hayır hasanat islemeklik bolsa Allah Teala öňüne getirip koýýar. Hudaý bir ýigide diýe awray berjek bolsa diýe ýoluna yaraly keyik sataşdyrar diýip bir köňe türkmenler. Bu diýdigi eger köňül salahiyetde bolsa, yeter benne kayyuniyetde bolsa, öňüme aýtypdyk, sopalar ýaşanyň tödi. Şu kalbyňde gowluk bolum Allah Teala öňüne getirip koýar şu gowluklary. Emma kalbyňda şonu niyetine dugmedingmi? Hayır yok. İki tane bir dogon bar eken geçmişte. Bir bay adam eken, iki dogon. Bir bay, bir garip. Bay hemişe garibe acayadanim dogon diye gelmen sana kömek edeyim deyip her hir kömek edecek bolýar, garip kabul etmeýär kömegini. O şeýle diýe. Ey dogon ya, maňa seniň dadyn gerek gel. Erteki gün seniň aýalyň meniň ýüzüme urur, oglanlaryň maňa jalat berer, ödüňem bir wagt gysanyp, men sana plan kömek etmedimmi diýip minnet edersiň, meni utandyrarsyň diýip şondan kömek almaýan eken. Garip dogon bay dogonyň kömek alma, minnet edersiň, gerek gel bir gün diliňi alarsyň diýe. Orada aýa goýuldy diýe, bay dogon ýüregine bir haýır hasanaty bar, gynanýar, ýalňyş düşünjesini de gynanýar. İkide de namally. Ahir netinde hayır hasanat etmeklik barmı? Bir gün öğlen bir yağın, bir deryan o yüzünle yaşayarlar. Mescitte o yüzünle deryan. Şimdi mescitte namazda geçecek olsa o köprüden aşık geçmeli. Bak kalbinde gowlugy özüň islemeden Allah Teala'nın nesip etmeýärligini düşündürjek bolýan edýjem ha. Bu aliyada pikirlenýär, men gelýär ikin namazda mescide gidem dedi, bir halta diye gıdıl doldurayım, çünkü bir ay diye çağalarını orada aynı selerliği, o selerliği ağdaçar gowu geçirer ýalak diye, geçinli bir pul goýaýyn bir halta gıdıl duýa ýanyma alyp gidip ikin namazda goýarlar, wagt dinleýärler, meni burada diýerler, owada diýerler, akşam namazda gelýär, akşam namazından hemen çykýardy, ýanky dogany men köprüden geçmeli ýydina. Bu öňür diýerdanym irrak mescitten çykýardy, şo köprüň üstüne gelýär, şoň geçäjek ýoluny bir halta gıdyl goýýar. Bir halta diýim ullukan bir zat däl. Bir aýlyk gününi görür ýaly. Altyny goýdy diýip bir ýerde gizlendi diýe. Ine herki dogany gelýär. Bak kalbinde men şo haýyr hasanaty kabul etmeklik ýokda. Ýüreginde bolman tamam Allah ony nesip edenär. Köprüň agdyna gelende Allah Taala pikirine şunu salýar. Köprüň agdyna gelende köprüň üstüne minse, ýa gıdyl görmeli tapdym diýip almaly. O nesip etse de köprüye gelende şu kelletine gelýär. Behdiye şu köprüden gelip geçip ýör solyň diye körler şu köprüye gabat gelse ne edip geçýär käraý diye. Kör bolan bolýar, gözüni ýumýar. Gözüni ýumyp bir gapdalyň tutup ağzyndan tutup maňlaýgara gözüni ýumyp köprüden geçip gidýär. Ha, körler şeý dip geçýän bolmaly diýär. Netijede o gydyly görmedi diye nesip etmedi diýär. Ha aňyrdan görgüli dogany köprüde gözüni yuman ay maňlaýgara diýip, köprüde gözüni yuman diýip bir söz bardyr. Olam şondan galan edýjem. Şoň üçin her giz nesibeli boljak bolsaň özüň islemeli. Nesibeli boljak bolsaň özüň islemeli. Allah Teala näme diýär? Gowzady netediň diýe men size bereýin diýär. Eribet zady netediň hatda adam öldürmek bile bolaýsyň. Berer ýöne kıyamat adamyny özüň çekersiň diýär. Şoň üçin ýaxşy niýet ýarym